Gadim zamanlarda bir ayal süý satyp, harjylyk toplap, ýan ýollaşyny hemra edinip käbä gidermen bolupdy. Bir günem tillalaryny jemläp ýola rawana bolupdyrlar. Ýolda ýada dem dinjalarman bolýarlar. Olaň düşlän agajynyň üstünde bolsa bir maymyn ýaşaýan eken. What? Ya Allah can. Yen pardon derca etmeye yola çıktım. Neceme yıllap yığınan tıllalımı yolun yarpısına geçmerken elimden alırdım. Maymunam özerkin oynayan nerede? Olam ehli mahluklar yani. Sen ihtiyarındadır. Ben nene muşakkat etme ey Tanrım. Senden hara islemen kimden isleyin? Vah halıma vah düşen günüme. Käbäňe baryan binnäňi yarp yoluna izine qaytmal etme. Özüň gowsun et ey Tanrym. Özüň dogrusun et ey Allah'ım. Tövbe ettim. Tövbe ettim. Tövbe. Ene görem. Ana. Ana. Nerede mi? Ana. Ini, hopla. Telan hopla. Ini. Vallahi. Vallahi. Allah'a şükür. Hadi. Maymun. Fång alla. Hej, maymun. Ini, hopla. Men satyan süýdümüň üçden birine soğuşup satardım. Soğuşup adanan tıllalam suwada gitti. Allah can maňa
haramdan halal saylap berdi. Ata, o maymun yöne maymunlar. Şeyle gerek. Dağı näme? Her bir zatda hikmet var. Wagtama bir sene vardı. Yatal oğlum. Ertir iyirden mallaňy öre çıkarmalyň. Goloyda çeşme de suğluya ve ma görnönok. Ay çeşme hiçle. Bu gerşin arasalığını bir seyrede. Adam ayağı basmadık gali. Menem gowy gördüm. Şemalcıgym öwtür. Şemalcığın yağışılı. Çeşme var ya deyip suğum almanlarına. Be suğusu ma kıyılma oraya yigitler. Sonun sonra ayalıyınla. Selamun aleyküm. Ve aleykümselam. Selamun aleyküm. Ve aleykümselam. Hanol aysana. Bu olayda çeşme yok mu? Çeşme ba. Yöne ho yukarıda. Sualcak bolsanız bizim sualyan yerimizden alay. Yörün görkedeyin. Vaq su almağa qabımız da mı yok da? Gap koşta ba. Atamdan sorayın, o berir. Ten adın ne mi? Muhammed Murat. Tuğulum. Qoğadın var ekene. Hani öğrenini koşa gideli. Maşinli gitsek var ha. Ay, piyade gidiver elle. Maşin yöresi, son yören yeri yol olay ya da. Siz geliyen şangıl. Maşinnaki koşlar düşürüverelim mi Muhammed Murat? Koş dedin koşunuz. Menden näme sorayanız? Koş bedinken orta meydan sizinki de. Meydan hem Mehmet'in kağım. Düşürüverin, düşürüverin. Bu sağadını da var eken. Ha, tağat mı? Yarışta veriptiler. Siz yarışyanız mı? Näme de? İnni kän yarışa gatnaşamak. Tälimçi men kuştu. Mallar ödüňiziň kimi? Köp söýdümidin ki, arasynda kakymyň dostlarynyň kamma. Kakan nerede işleýär? Guruluşykda injinier. Senem ulaloňsoň çopan bolmakçymy? Muhammed Muratcan. Göwün almadana. Men taňamyň näme üçin aýtdym? Maňa da birten ýaly oglan kam, ulaloň soňam kuşta oýnap ýörjekmi diýip aýtdy. Soýadyma düşdi. Şoň üçin aýtdym. Çopan olasyň elde, çopan bolmaly. Çopançylygym gowa. Halalca iş, arasda howa. Menem kakam ýaljaý gurjak. Şoň üçinem kakam maňa gowa diýär. Sen hem mallaňy bakjak bolsaň, hem okujak bolsaň, bilmedim de ýetişermiken? Näme ýetişme? Mallara atam seredýär. İçi boş gara sen onu götürürlersin. Yönü doldurun son onu ol sana ağır olur. Ağır bolmaz ata. Yok, sana ağır bolur. Sen mallaň bile boluverdene. Ýaşul men oglanlara habar berer, öýler kömekleşer. Bolya gayrat et. Käseler düşürmeýändirse. Käteler nerede? Ana, onu.
Sen akıl ekeniňe. Näili? Boljakmy? Yaman barmaklaňyz çaltylay. Nädip ýetişýäňiz? Yetişýärdi. Ana çiýişligemişdi. Ýöreýeli. Süýji bolup duray. Al körpe ýa-da. Muhammed Muratcan, altana ýitene. Ay. Men häzir maallama seredip geleýin. Ay oğlan kak ödüm bizim şeyledik. Hawa. İlkinci de uladan bile kuşta oynamalı olamda utonsum yadıma düşýär. Şo dogrymy? Tälimçi bolanym üçin maňa şeýle görnýän bolmagy mümkin. Mene dogry diýen. Ödümden mysal altama dogry diýýärli. Kakamam, dogonlamam, kuşta oynamam itlemänni. Diňe ejem arkam alardy. Ha ha. Muhammed Murat, mene saňa akıl oglan ýep berdim bolyn. Senim kebap paýyňy men gaçyp gidiberdiň ha. Ay. Muhammed Muratcan, köwşüň çykarda arkaýyna otur. Dawutjana mäder teň üçin ýörüýte saat çalyp berjek diýär. Hawa. Hani pili gaçaly. Inni kuştu kim oynajak? Sen oýnap bilýärmiň Muhammed Murat? Owa kakama utýan. Bay bo, kaka mutyan olam den ýokda oynýandyň. Ikimiz oýnaşalymy? Men mollum bolan üçin kuşda seretmän oýnadym. Näde? Ene şeydi. Men göçümlen Recep göçe. Dawda memin. Bayragam bar. Uton utulonu çişligi melediye. Karalara lýamyň aklary. Dur. Men emin näme? Hawa. Onda bir jatalyň. Senki garalar. Akpiyadan Y4'e göçen. Y4. Y5. Akpiyadan D4'e göçen. D4. Allym piyadaňyzy. Yeni piyadan C3'e göçen. S3. Bu piyadaňyzam allym. Pilimi C4'e göçen. S4. Allym piyadaňyzy. Aho bar piyadan Allahy. Pil bilen alay.
ber daima ma işten gelýärdiň. Sen näme bärden geçen ulu oğlun eýetinen tanıyanmy? Owa, men her gün obamyda geçen maşylar tinleýär. Tuwalama. Eni beýle diýinjalan ýerim ýokdy. Ini ýene sag bolsun aýda. Men çykalyň diýdim-de. Her ýyl çykalyňla şeýdip. Yıllap karışmak näme gerek? Yüreğimizin kısan vakti çıkıverelim şeydim. Ulog va, dağda da düzde de yürüye. Menem alarsınız da. Hey tadardan amir koyup bormy? Şo jagadyňkydan hedil ýok. Günne meýdanyna. Bu hedillerin bahasyna ma tölemedik. Näme? Restorana gelensiň öýdýäň magam. Bu jylyga näme restorançada ýokmy? Wah agam. Kime tölejek? Näme tölejek? Kim bu ýerliň eýesi? Eýeti Muhammed Murat. Göwlüňden näme çykdy şoňa beräýmeli. Ba. Pul bertäge gelişmedi. Oğuzı men sağadymy sowgat beräýinle. Men suwa wagt geleýin. Ýaşula taňyr ýalkadyn nägin? Bor agam. Muhammed Murat! Muhammed Murat! Gel berik! Gel berik! Bäh. Eýem gaýdýaňyzmy ýagam? Eýem bolaşynay. Sagada serede. Ya sagadyň ýokmudy? Maňa sagat gerek däle. Açan gaýtmalygyny kölegäme ädimläp bilýän. Muhammed Muratcan, sen şu günden başlap kölegäňe ädimläp bermeli bolmarsyň. Biz saňa şu sagady sowgat berýär. Ay, ýokla ýagam. Berenden al urandan gaç diýipdirler. Bu ýöne bir sowga da. Muň ýaly gowy sagady hiç kimem ýöne ýere sowgat bermeýär. Atam näme diýer? Ataň näme diýdin? Hiç adam diýmez? Ya değerlik bor, biz ýatlar ýaly. Men sizi şeýle-de ýatlap bilýän. Beh, ýöne ýok diýip dursun ay. Moğlum aýtdy, bu ýöne bir sowgat, biz ýatlar ýaly. Ay ýokla ýagam. Saga da berdiýsem, şeýle de berýärler. Beh. Muhammed Murat. Bir sana ýagşylyk etse, begenermiň oglum. Oga begener. Bu bizim sen begenersek bolýarsa. Hana al, ýöne ýok diýip durma. Ay ýokla ýagam. Atam sagadyň näme diýse, begenerjek bolup berdiler diýeýin. Bäh, kejir ekeniň. Muhammed Murady näme saklap dursuňyz? O goşa barýança garanky düşer. Durhany, şuna alarsyň. Sağ olun. Oň etmelisine men bilýän. Getir bärik sagady. Ho. Ho canavar. Ho. Dur. Ho. Ho. Yürü. Yürü. Ho. Elýän oglum, Geldim ata. Geldim. tuweleme, mallara gowy doýurupsyň. Hova. Mehmanlaram gaýtdylarmy? Hova gaýtdylar. Atam, olar maňa sowgat berjek boldylar. Menem almadym.
Wahe. Sowat den bolsar alaymaly ekenin. Yok la ata. Gımmada. Yöne maňa ine şunu verdiler. Be. Yeterce da dekanay. Mone. Üýt göçük yasalyp duray. Näme keypin o? Gaýdasyň gelýärmi? Näme? Düýün almadym diýdiňa. Düýünkü ýerde yatan eken. Gaçyraydylarmy ka? Sen hem onu tapaýdynmy? Ya düýün alypmydyň? Ata men almadım. Men almadım nanay. Men iýlik zadyny almajagym bilýän ata. Adanay maňa. Ay onu gaçyrandyrlar da. Iýliň zadyny almajagyny men bilýän. Ertirem mallaňy şo töwerekde bak. Gözlek gelseler beräýerdiň.
Bağışlan. Men bayram molyum özleýärdim. Bayram mollum. Bayram molluma aramızdan gitti. Görül taňa sagadynam sowgat beripdir. Gaçyrmaga hak ýok. Egerde gaçyran boldy hökman izinden barardy. Menen gowtanyýardym.